Production. Oğlum, men senden beýle zada garaşmaýarym. Bir gyýyp üçin ödüňi şuna berdiňmi? Ýeriň, dünýäň bilen o gyýdalan oga, oglum. Sen bir zady düşün. Men sen kiçikliginden, men seni nädip sakladym. Hiç zada zar etmedim. Ödüm giymedim, iymedim, içmedim. Men seni yeknecek bolup, seni ulaşacak bolup, seni okutacak bolup. Men ne günler gördüm. Sen şulatlar yadığı düşüyor mu oğlum? Oğlum, ah oğlum. Men senden beýle zatlara garaşamoqdum. Bir gyýdy çiğnem, ödüm şularda berme oğlum. Yalvarýan men sana, haýş edýän oğlum. Men beýdip yapma oğlum, yapma diýen, getir diýen. Qarılışı günüme erti, bu yerler karanlık, yok terti. Daşımda kılan arafını tapmadım yakın. Aladan bağırdı, işini geldi, bir yerde durun o. Aylanya yerti, hiç kimi tanamam. Daşıma feredi, günemi ölçüyen, aklımda teredi. Elimi alamak ayların erti, hiç kimden gülleşemem. Ece Baybo Production. Bolar meni bilen olmayca. Erkime menen bir zat gerek. Yaranıp bolun ol eken. Bidyallar beri gelişen o fere. Dinlesen söyyan edeceğin necip yağdayımda. Hiç kim haber tutmadım yağdayımdan. Şugun erti bir zat gerek bolmadı. Biri bolmadı. Yönü yere de erti bergi dar bir zat sorusam. Näçe geyin senem soğuk dünya. Näçe yaşasanım yaşamaktan doyman ölýär. Näçe iyi bilsenem yok o saçak. Ajal gelenden soň ukymaljak. Yo men etmedik keyfimim yok ece. Azadlyk aberkinlik köp ece. Ýerlimi paýlajak mene bolýansam gök ece. Bu ýol sen oglumdan başga yok ece. Ece Akıllı ol. Yine bir gelip şehit oturalım göreysen. Ben senden razı değildim. Eşitýäňmi?